şahsi durmuş adatlığı. Salam izleyiciler, şunki temamız şahsi durmuş adatlığı barada. Bu mesele her kerde dikkati vacip bolup durýar. Sebäp ýa-da ýakin wagtda ýollar açylmagy mümkin. Aeroportda el telefonlaryny soramakları we içindeki zatları görmek istemekleri mümkin. Bu haklary barmy ýa-da ýokmy gözlerini. Bundan başga da halk arasynda da başga bir döwletlerde okaýan, ýaşaýan dähmet çekýän raýatlarymyzyň arasynda uly howzala döretýän tema bar. Olam şu: eger men YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'dan, emailden, sosyal medyadan görýän zatlarym üçin meni sorap çekip bilerler. Like basan bolsam, tesbir aldyran bolsam, görüp bilerler. Diýen pikir howzalalyk döretýär. Eger biz şu ýerde öz haklarymyzy bilsek we talap etsek welin bize hiç zat edip bilmejekdigini suwd etmekçi. Şolar ýaly ýagdaýda biz näme jogap bermeli, näme kanun ýollara ýüz tutmaly. Onu başladyk. Taýin ol. Bizim hökümetimiň näçe gödek konstitusiýa boldurmalarynyň bar diýen sanap geçmeli. Ilki bilen internet ulumyndan görýän we öwrenen zatymyz barada görüň açmak isleýärim. Bu barada konstitusiýanyň 42-nji maddasy şeýle diýär. Her bir adama pikir we söz azady keplendirilýär. Hiç kim öz pikrini ve ınım ıtıdadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürilmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýrysyrlary özünde saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanundan gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukuky bardyr. Konstitusiýa edilýärse baş kanun hesaplanýar. Şonuň üçin hem kanunlaryň belki ýerlerinde şu ýerde aýdylan zada ters gelýän zat aýdylan bolsa, onda şol kanun güýjüni ýitiren diýip hasap edilýär. Çykarylan kanunlaryň baş kanunymyza, ýani konstitusiýaga gat gelmegi borçly. Ol barada konstitusiýanyň 8-nji maddasy şeýle diýär. Türkmenistanda kanunyň höküm roganlygy belenendir. Döwlet onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusiýa guruluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Onda berkitilen katalaryň we düzgünlüğüň gönü hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelen kanunlaryň we gaýry hukuknamalarynyň ýuridik güýji ýokdur. Geleniň esasy tamamyda Dilme kanun arkaly goralyan gaýrysyrlar bolmasa biziň görmäge de almaga da ýaratmaga da hukumymyz bar. Biziň ýurdumyzda welin VPN arkaly görüp girip bolýar. Ýanky YouTube, Instagram, Facebook we hatyrlyşylan WhatsApp, Telegram, email ulgamlara şu ýerde eýem konstitusiýamyzyň gödek bolýanlygyny görse bolýar. Gözlemäge bolan hukumat elimizden alınýar. Bilmäge bolan hukumat elimizden alınýar, hem petiklenýär. Yine de gelip de näme üçin görýärsiň diýme, bu barmy? Elbetde ýok. Daşary döwletde oturup görýänler barada görüňem ýok. Sebäbi biz daşary döwletlerde şo döwletiň kanun esasyna ýaşaýarys. Türkmenistanyň däli, meselem, Türkmenistana gadagan edilen kanunyň Türkiýede hökmi ýok. Bize bärsiniň kanunyna görä soraw çekileriz. Bu ýerde de bu ulgamlar kanun boýunça gadagan däl we menem gördüm diýip bilersiňiz. Sebäbi YouTube'da döwlet sırlary näme işlesin? Eger döwlet sırlary YouTube, Instagram'a düşen bolsa, onu biz halkdan däl şol ýere düşenden gözlän. Diýmek, YouTube, Instagram'da, Facebook'da, Twitter'da, TikTok'da adynyň diňe zatlary görmek, almak we paýlamak gadagan däldir. Bize konstitusiýanyň 42-nji maddasy hukuk berýär. Hiç kim öz pikrini we ınım ykdydaryny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürilmegine mejbur edilip bilinmez. Muny diýmek bilen hem tesir aldyryp bilersiňiz. Like hem goýup bilersiňiz. Hiç kim size ýüz döndürmäge mejbur edip bilmez. Eger bassyrş edilýän bolsa, gorkunmak we gaýret etmek ýa-da ederler. Olam öldürüňe ýene bir gezek kanun bozýandygyny suwd eder. Bundan başga da sosial ulgamlar, YouTube ýaly ulgamlar adamlaryň şahsy informasiýasyny bermezler. Olar halkara arenada milliard dolara durýan kampaniýalar we awralaryny pula satmazlar. Bilinse abonent ýitirer, kymmatly gaýalary New York birjasyna aşak açmagyna we ziýan etmegine getirer.
Gelelim ikinci sebabımız bolan şahsy durmuşymyz baradaky maglumaty bizden habarsız ýynamaga, almaga, bizden habarsız bizim internetimizi barlamaga, telefonlarymyzy dinlemäge bolanlar barada. Bu barada Konstitusiýamyzyň 32-nji maddasy şeýle diýär: adamyň özüniň rahatligi bolmadan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryny ýynamagyna, saklanylmagyna, peýdalanmagyna we ýaradylmagyna ýol berilmeýär. Bu ýerde de görüşün ýaly, bizden bir ruhsat bizim internetde näme görenligimiz, gepleşýänimiz, näre surap barýanymyz, näçe ýaşynda, niýede ýaşaýanyň baradaky adym we familiýam, öýmüň salaty baradaky, şahsy durmuşym baradaky informasiýa ýynamaga hukuklary da ýok. Eger siz öýüňizde baryp ýa-da telefon edip gören ýa-da eden çykyşlaryňyz üçin enatalaryňyzy çağıran bolsalar, olara ilki şu soraw bersinler. İlki bilen hökümet edaratyna çağrylanda resmi çağrı şarty kadet ýa-da prokuratura esasında taýýarlanyp adresiniz boýunça uradylmaly. Meniň oglum, gyýdym, inim, körekenim baradaky informasiýany siz onuň ruhsady bilen ýynadyňyzmy? Onuň ruhsady alyp etdiňizmi? Türkmenistanyň haýsy kanuny pozupdyr edenem bolsa, bu baradaky Konstitusiýanyň 37-nji maddasy şeýle diýär: her bir adamyň şahsy durmuşynyň el dermetliginde, şahsy we maşgala sırlaryna we olara eden etdilikli gatyşylmagyndan, şonuň ýalyda hat habarlaryndan, telefon gepleşiklerine we beleki habarlarynyň syryny saklamak düzgünleriniň bolmagyndan gorama hukuky bardyr diýär. Alyp bilýär jogabyňyz hem häzirden aýdyn. Sen köp bilýärmi? Bolar, başgalar diýip bilmediler. Meniň özüm kän eşitdim şolary ýaly jogaplary we hukukymy bilenim üçin köp berde kösenmedim. Hatta Administrativ Kodeksimiň 8-nji maddasy hem şeýle diýär. 8-nji madda: adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamak ýörelgesi. 1. Administrativ önümçiligiň barşynda adamyň ad awrasyny pezelgen ýa-da mertebesini kemsitýän hereketleri we kararlar gadagyn edilýär. Adamyň şahsy durmuşy hakynda maglumatlaryň, şonuň ýalyda kodeksde göz öňünde tutulmadyk maksatlar üçin we adamyň özüniň gilliň saklanmagy zarur diýip hasaplaýan şahsy ýa-da maglumatlaryň ýynalmagyna, ulanylmagyna we ýaradylmagyna ýol berilmeýär. Bu ýerde başga bir zada da özüňizi çekmek isleýärin. Eger şol ýerde gören videolaryňyzda agresiw urşa çağırış edilen hem bolsa, dinlejiniň hiç ili günäsi ýokdur. Çağırış edýäniň kanuny öňünde jogapkärçiligi bardyr. Ýatdan çykarmak. Cinayet kodeksimizde 167-nji maddanyň 2-nji bendine agresiw urşun başlanmagy wagt etmek we oňa açyk çağırışlar. 169-njy maddanyň 1-nji bendine hakynda tutmak çağırışlar etmek, hakynda tutanlary taýýarlamak üçin ýöretilýän ýerleri döretmek. 176-njy maddanyň 2-nji bendine ekstremistik hereketler etmäge açyk çağırışlar. 176-njy maddanyň 3-nji bendine Türkmenistanyň şäherlik betewligini bozmaga gönükdirilen hereketler. 277-nji maddanyň 2-nji bendine terrorçylygy wagt etmek ýa-da terrorçylykly hereketler etmäge açyk çağırışlar. Şonuň ýaly etmişler. Eger olar köpçülikden habar beriş servislerini elektron ýa-da maglumat telekommunikasiýasy ulgamyny şol sanda internet toruny peýdalanmak bilen ýa-da jogapkärlik ýagdaýy eýlen welipli adam tarapyndan edilen bolsa, iň azynda 3 ýyldan başlap azatlıktan mahrum edilme hukukı bardyr. İnternette de edil ağzına gelenini aýtmaga da ruhsat berilen ok. Ýöne barakaçylyk ýol bilen hökümetin alyp barýan syýasatyna garşy näliklerini bildirmek, mitinglere, protestlere çağırış etmek ruhsat berilýär. 43-nji madda. Raýatlary kanuny belirlenen tertipde ýynaklary, ýynançyklary, ýürüşleri we beleki köpçülikden çäre geçirmek azatlygy kepillendirilýär. Bundan başga da ýynaklary, ýynançyklary, ýürüşleri we beleki köpçülikden çäreleri guramak we geçirmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna 10-njy maddasynyň deslapky wagt işleri baradaky 2-nji bölümde şeýle diýilýär. Deslapky wagt işlerini geçirmek üçin köpçülikden habar beriş servisleri dilden çağrışlar peýdalanýanyp, ünde suratlar we bildirişler ýaýradylyp, wagt işleri Türkmenistanyň kanunçylygynda gadan edilmedik beleki görnüşleri ulanylyp bilinler diýilýär. Gelelim iň başdaky sorawmyza. Siziň şahsy telefonuňyzy almaga, görmäge hukuklary barmy?
Bu barada şahsy durmuş barada maglumat we onu gorama hakkında Türkmenistanyň hak kanunyna 2-nji madda şeýle diýär. Şu kanun maksady şahsy maglumatlar ýynananyna, işlem taýýarlananyna we goralanyna adamyň hukuklaryny we azatlyklarynyň goralmagyny, şol sanda şahsy durmuşynyň eldirmesligine, şahsy we maşgalat sırlaryna bolan hukugyny goralmagyny tünetmek şu kanunyň maksady bolup durýar. Otuzuncu madda. Her bir adamın şahsy durmuşynyň eldirmesligine, şahsy we maşgalat sırlaryna we olara edenet tereki gatnaşylmagyna, şonuň ýalyda hat habarlaryň telefon geçişlerini we beleki habarlaryň syryny saklamak düýgünleriniň bozulmagyndan goralmaga hukugy bardyr. Ve ýokarda atap geçen konstitusiýamyzyň 37-nji maddady hem goraýar. Ýani, men size telefonumy bermäge, içindekileri dörmäge, şahsy durmuşymy we başgalan baradaky sırlary edenet tereki gatnaşmagyňyzy islämok. İçinde meniň şahsy suratlarym bar, videolarym bar, diýmäge dolu hukugyňyz bar. Şeýlelik bilenem, bermek islemeýänligiňize jogap berip bilersiňiz. Eger şonda da siziň eliňizde zor bilen almak istese, ondan şol wezipeli adamyň adyny, familiýasyny, wezipesini aljak bolun. Üstünden baş prokuratura we Adalet ministrine arz etmäge dogly hukugyňyz bar. 180-nji madda. Wezipe ýytyarlyklaryny hyýanatly peýdalanmak ýaly çareleriň görülmegine elter. Arda etjekdiňizden duýdurum. Eger ardalaryň netije bermese, şondan gelşe jogaplaryň etasynda Ýewropanyň adam hukuklaryny goraýan sudyna, halkara guramalara ýüz tutmagy we konstitusiýanyň ýerine ýetirilmedigine talap etmeklerini we düzgün bozulmalaryň edenetliklerini öňüne almaga ulakan koşuşdygyňyz bolar. Unutma, prokurorlary ýa-da gadyalary kaýdadan onuň wezipesi däldir. Kanuny olaryň bilýänligidedir. Eger siz hem öz hukugyňyzy bilseňiz, siziň kanunlary bilýänligiňiz olaryň kanunyny daçary ägim etmene güýji ýetmez. Olary bekanun hereket etmäge iten sebäplerden biri hem öz kanuny haklarymyzy bilmeýänligimizdedir. Biziň bilimsizligimiz olaryň girdeji çeşmesidir. Sözümi filosofik düşünje bilen tamamlamak islerim. Aklymyzyň ýeten ýerine çenli, aklymyz bilen ýetmedik ýerine tulumyz bilen gidersiňiz diýipdirler. Ýogsa da şeýle dälmi ildeşler? Kanun hukuklarymyzy bilmän, par bermäge boş edilmekmi halk bolup? Köp sag bolun. Ýene kepleşik bilen çenli, ada bolmany unutma.